Dokuzynjy gysmat Ustady Muhterem El-Haj Abdurrahman Ahun Tegin Ahun Tagsyr Tanaň Jawabiýesinden. Bu gysmatda mowzu-da bolsa, ýaňky näçe gysmat mundan owal Kükrek dogaň hakynda men bir gürrüň berdim. Muhterem ussatlaň biri, ki Ustady Muhterem Hajy Abdurrahman Ahun Tegin Ahun Tagsyr Tany bilen hem fikr we hem ra'ý şu mesaileriň hakynda hem agyda, Şoň hakynda fezaýy mejazyda bir jewabiýe gurup ýaýradypdyrlar. Şu jewabiýaň hakynda we ýene bir muhtaser başar mowzuň hakynda bu bölekde inşallah taala açykla bermekçi. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman doganlarym, Allah tebarek we taalaň ihsanyndan Elhamdülillah Jelesaty Şabana Zadut Talybinden we Fykhyl Muýesserden we şo forum her heftede terjime-i Kurany ki Allah tebarek we taala towfyk beripdi biz şony siz musulman doganlarymyz bilen oturypda din diýanatdan gürrüň etýäs hemçinan bulaň Elhamdülillah edamaty bar. We emma bi Ustady Muhterem Hajy Abdurrahman Ahun Tegin Ahun tagsyry tanaňda jawabiýeleriniň hakynda bäzen dost oglanlar soraýarlar bi Hafyz näçe gysmata barjak bi. Men dogrusy bilmeýän näçe gysmata barjaklygyny. Bizä dogrusy munda bolup gürrüň beremizde biziň kän kefimize zadymyza bir beter bula öz ýanyndan özleri ähmiýet bermän sürip Muňa bir beter bir meýdan bermäni öz ýanlaryna özleri aýdyk goýar diýerdiler. Biz aýdardyk gürrüňimizi, o gürrüňde düşünen adam düşünerdi, düşünmedik adam düşünmän galardy, ýeten adama ýeterdi, ýetmedik adama ýetmerdi. O biziň mukabylynda sen näme diýýäň diýip duran menberde zatda ýokdy. Oşa taýdan malahym emma bu günki gün Allah Taala ihsan etdi, Ustady muhterem Hajy Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsyr tana şoň dilini ýarypda dogry ýürek sözündäkileri bize aýdyp başladylar. O menberden özleri eddatly biz henefi mezhep diýip, henefi mezhebe durmaly diýip, mezhepden çykmaklyk gumrahy diýip we henefi mezhebe baram çyndan gaýym durmaly diýen gürrüňleri aýtdy. We biz-de jamada özümizi henefi mezhep bilýäs we çyndan-da biz henefi mezhep elhamdülillah. We biz aýtýan keplerimiz mukabylynda jamada şorum ulakan-ulakan tagsyrlar bar. Gymyldasaň ohm bize siz wehhabi bolup dursuň, palan bolup dursuň diýip-de barahym töhmet urýarlar. We şo taýdan barahym men indi elhamdülillah bize jogap berjek adam tapylypdyr. Ha, Ustady muhterem Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsyr tana seni muhteremiki Şo ýaňky Garabulaň ahunçylygynda şeýle bir özünden gaýry sen muzdur diýip dinini pula satan, mezhebini pula satan, özüni pula satan ejnebileriň hammaly bäşöý türkmeniň dinini ýykjak bolup beren, elinden aljak bolup beren diýip sen şol jama märif etýärsiň. Indi biz senden we seniň şägirtleňden we seniň tamam şu mantygy Türkmensährada ýa älem-jahanda Sen bilen ugurdaş, hemfikir, hemagyda bolup gelen ulamalardan biziň soragymyz bar. Siziňki şu kadar jüretiňiz bar, şo näçe müň neferiň arasynda biz şol märifi etýärsiňiz. Siz indi inşallah geliň, bize jogap beriň. Owal men aýtdym, jogap bermeklik de siz geliň, oturyşyň we mantygy Türkmenistanyň hakynda siz şol ýüregiňize awuýarlyk çyn bolsa, şu forum adamlaryň hidaýete gelmekini gawarýan bolsaňyz, biz sizden tagazamyz şi, siz geliň inşallah oturyşyň we şu meseleleri bize näme etýär, inşallah açyklap beriň. Şu taýdan biz inşallah aýtjak zadymyz mundan beýläk ussady muhteremden sorap, şägirtlerinden sorap, we şoňa meňzeşlerden sorap-da biz sizden jogap isleýäs. Jogap iki gelsin bir neşesi elmide bolsun. Bu forum fezaýy mejazyda ýamaşadan kagyz ýazanyň bilen, we şoňa meňzeş sowty ýaradanyň bilen ýa ýene bir zat eden bilen bu zatlar bilen hiç wagtda Türkmensähra muşkili hiç wagtda hel bolmaýar musulman dogan. O zaman bu kysmatda Men bir iki murada tezekkur beresim gelýär. Bir murada tezekkur, o bir murada elbetde şuň hakynda bir açyklamaklyk bir. Çünki biz bir meýdana girigli, biz öz hak düşünýän zadymyzy aýdygly, we sizlerden biz tagaza edigli ki geliň oturyşyň oturyşaňzak. O ýamaşlardan fezaýy mejazyda birsi Gürrüňler berip diýen bolsaň şobahatlar döretýärsiňiz, we tewasaw bil hak we tewasaw bis sabr, Rabbym Allanyň hokmy, biz haka garşy halky towsiýe etmeklik dogrusy diýip aýtmaklyk wezipe bolarlyk derekli, sizde bu forma fezaý mejazyda bar ahyn şobahat döretýäňiz derekli, biz mejbur bolup şu zatlary aýtmakly bolýas. Bir tezekkur iki mesele berjek bolýan bäden Klipleri dogurlaýarlar. Meň filmlemden ýa sowtylardan bir bölegi kesip alýarlar. we başgaky tagtyrlaň bir bölek filmini şoň gapdalçygynda goýýarlar we şo gürrüňi ýaýratýarlar we şo gürrüňi Hafyz Ýolma dogrulan ýalak bolýar. Hem çynaniki näçe ýyl mundan owal hormatly Ýarmed ahun tagsyr merhumyň hakynda bi men şol öýünde şoň şoň öýüne men barypdym we men şoň öýünde äkizleri gördüm, Şyh Osmanyň äkizini gördüm, öz äkizini gördüm, Ulakalyň äkizini gördüm we şo barym hem dogalarda zatlarda bir gapdal Aýatul Kürsi, o bir gapdaldan äkiz gördüm. Şo wagt näme men ýüregim agyrypdy, men bir at tutmanjak, hemişe men gürrüň berdim. O soňram men şo bir bölek filmimi alyp, tagsyryň-da bar ahym ýaňky häki Helili bilen salamlaşýan ýerini äkiz zady getirip-de, şony jama ýaýratdylar we şu forum jelbe berdiler ki, Hafyz Ýolma şony dogrulapdyr diýip. Men aýdan kepimde dun. We äkiziň haramlygyna ýarym ylýar şek ýok. Hatda şo forum äkizler. Fakat şynasnama, güzarnama, ekiz diýlip diýlen zatlar doňuzyň eti ýalak hiç wagtda-da halal bolmaýar. Serfen şynasnama, güzarnama ol bir zatlar diýip ki biz mejbur bolýas şoň hakynda çekdirmeklige, serfen şoňa ijaza bar. Başga hiç bir ekiz çekdirip şubam zyýnatlap goýmaklyga bi hiç şonuň ijazy ýok. Oňa aýtjak bolýanym şol ekizi şo şo film hawa ýaýratdymy şol jelbe berdik hafyz ýörme şuny dogrulan ýaly. Hanyki musulman dogan men şonuň dogrulamaklygyndan Eslen habarym ýok. Ýaýradylandan soňra, bejerilenden soňra barahym, mende şondan musulman dogan habarym boldy. Elbetde, haýsy bir klipi dogrulansa, meň öz kanalymdan pagş bolsa, biziň öz içimizden pagş bolsa, ol aýra bir gürrüň. Men düýn öňňin-de Ýarmada ahun tagsyr merhum mowludy kabul etmeýän adam dinden çykman sebäp Kurany inkar etmeli diýen, etýän diýen ýalak gürrüň beripdir. O beren gürrüň meni şägirtlerinden soradym, Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh-de falan mektupda, falan mektupda, öz mektubatynda, 73-nji mektubynda, jildi sewumynda we falan ýerde şu serahaten mewludhanyny red edigini we mewludhanyny inkar etmeklik eger dinden çykmaklyk bolýan bolsa, Kurany inkar etmeklik bolýan bolsa, bize jogap beriň ki, şi tagsyryň şu aýtýan kefi Hanefi mezhebiň niresinde gelipdir? Ki häzir ona çenli jogap gelenok we kyýamata çenli şoňa jogap gelmeýär. Şo näme diýip? Şo Mowludhany diýip duran zadyň onuň jüdägene bähsi bar. Ki Hanefi mezhepde ýyla birçe gün o-da ba şeraýat tutmaklyga ejaza beripdir Hanefi mezhebiň ulamalary. Emma bular gynansakda muny ýyla onki aý edip we oňa ýok-ýok sogaplary getiripdi barahym milletiň galat pikirine sebäp bolugly o bir jüdägene gürrüň inşallah men oň hakynda öz jaýynda gürrüň ederin. Bu bir gürrüň. Ikilenji gürrüň Ussady muhteremleň biri şu mantagada bir Ymam Jumai muhterem, milletiň arasynda tanylýan adam we at tutulýan adam we etibar edilýän adam, men oň adyny tutmak ýadymda ýok we belki men hiç bir tagsyryň adyny tutmakda ýadymda ýok. Biz-ä dogrusy mejbur bolup süňke ýetip, biz öýden çykar ýalak edenakla mejbur bolup o-da ussatlaň maslahaty bilen men at tutýaryn dogrusy. Ýogsam şu şu tagtyrda men adyny tutjak men elhamdulillah adymdan gorkup duran adam däl dogrusy. Men at tutup, abraý döküp, baş şahsyýet döwmekligiň yzynda däl. Men şuň yzynda ki, aga, gelsin-de, otursyn-la, mantygy Türkmenistana muşkun biz hal edeýdi. Mundan ony men aýtýan. Barha aýtdym. Ki, şu CD-lerde-de men aýtdym. Geçenki CD-lerde men ýadap edýärdi. Ki, gel biz oturyşaýly. Men bir zat diýen. Hop, siz ki aýtjaňyzy aýdypdyrsyňyz. Bize siz muzdur diýipdirsiňiz, dinini satan diýipdirsiňiz, mezhebini satan diýipdirsiňiz, ejnemileriň hammaly diýipdirsiňiz. Mezhebini satan diýipdirsiňiz. Türkmeniň maňa sähraň 550 türkmeniň dinini eline aljak bolan diýipdirsiňiz. Biz-ä şo zatlarda töhmeti özümizden sowjak bolup serfen depe töhmet derekli barasyn şu gürrüňleri berip durus. We sizden-de barha-barha biz tagaza etýäs ki siz geliň oturyşyň şu gürrüňleri biz bilen hal ediň. Biz çyndan musulman doganlarym ustady muhterem tagsyýerler biz çyndan hakyň yzynda biz başga bir zadyň yzynda. Ýöne şu taýdan marahym gel fezaý mejazyda bir ýazmakdan Keplemekden we şuňa meňzeş zatlardan biz barahym el el saklap, gelip şu bir fezaýy aramda oturyşyp-da barahym, inşallah şu gürrüňleri biz hal etmekligiň aladasyny edeýin inşallah taala. Emma gynansak-da, bir muhterem Ymam Jumgalaň biri, türkmen sährada tagsyr tanylýan adam, şu ýaňky kükürek dogan hakynda ki gabryň içinde ony kefene salýarlar we garga salyp çyksa barahym diwaryna barahym sokup goýýarlar. Ýa diwaryň özüne üç-dört ýerinden malahym çöp bilen malahym şu formasyny salyp goýýarlar. Şoň hakynda men bir gürrüň berdim ki, Hanefi mezhepde şuň bir irady ýok diýip. Emma ussady muhteremleň-de biri şoň hakynda ki, ussady muhterem Hajy Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsyr tagala bilen hem fikr we hem akyda we hem emel şo gelipdi malahym muň hakynda bir däne sowty öz sorag-jogap kelasynda urupda mantygy küle jahan yslama ýer edipdir hawa muň hiç bir irady ýok. We muny etmekde hiç bir muşkil ýok. Bir äjip bir Şuň öz gürrüňlerime üç-dört tarap gulak atsam bir geň-geň zatlar aýtýar Hudaýyň bendesi. Baýyňky özüni Henefi mezhep bilýär. Emma Henefi mezhepde haýsy kitaba fetwa bermeli, haýsy kitaba fetwa bermeliligi biziň ulamalarymyz aýdyp goýupdyr Redil Muhtaryň başynda, Şerhi Wakaýa Marahyň mukaddemesinde, Hidaýaň mukaddemesinde haýsy kitaba barahym ähli terjihiňki haýsy kitaba fetwa bermeli, bermeliligi şu zady aýdygly. Emma gynansak-da bu zatlar dogry diýýärkanem özüne men Henefi mezhep diýe-diýe bir etibary ýok. Şu taýdanki fetwa berip bolmaýan kitaplardan gelip fetwa bermekligi şu gynansak-da bir ulakam bir geň zat, bir ýüregiňi agyrtýan zat. Äjip bir zat ýani. Özi gürrüňinde aýtýar, mujtehitleň yzyna düşmeli diýýär. Ýene-de mujtehitleň yzyna düşmesek-de gomrah bolýar diýip-de diýip dur ahy. Ýene-de görseň barahym bir kitaby ki aslen mujtehidi mutlagyňkydy dä, mujtehidi mukaýýediňkydy dä, Eshaby terjihden-de, eshaby tehrijden-de, mujtehidi fil mezhepden-de bir hiç bir fetwa taýdan bir şonuň bir lyýagaty ýok kitaby getiripdi barahym şondan fetwa bermekligi, ondan soňra näme diýýär? Köp mujtehitler kükrek doga goýmaklyga diýýär, fetwa beripdirler diýýär. Köp mujtehitler diýýär. Geň zat. Ustady muhterem sen şu köp mujtehitler diýýäniň nirde? Biz sizden haýyşymyz şi, şu kükrek dogaň hakynda näçe kitapda Henefi mezhebiň şu zeýif gawy kitap bolsun-da, siz şulary üýşüriň. Şularyň içinde näçe däne kitapda gelipdir we şuň näçesi mujtehit ummaty yslamda mujtehit diýen ma sanalýan adamdan gelipdir. Haýyş etýän şuny bize barahym siz sanap beriň. Näçe kitapda gelipdir şuny kök edip beriň bize. Bizä şuny barahym şeýle gözlesek-de men şahsan men serfen birçe kitapda tapdym. Bir kitabyň metninde, o-da Allama Şami rahmetullahi aleý şony soran külen red edipdir. Biz şundan başga hiç bir dogrusy şuny tapyp bilmedik ýani. Ondan soňra bir geň zat, o näme diýýär bilýäňmi? Bäzi ulamalar mekruh bilipdir diýýär. Şu bäzi diýýäni Henefi mezhepde ähli terjihden Allama Şami rahmetullahi aleý aýdan kebi. Bäzi ulamalar diýip bar ahym bir mujtehid fil mezhepdäki oturan adamyň derejesini bir bäzi muny mekruh bilipdir diýip günäh bilipdir diýipdi bar ahym soňramda özi ijtihad edip şol mujtehid fil mezhebiň mukabylynda şoňa fetwa berýär muň irady ýok diýýär. Geň zat. Henefi mezhep men diýip durmak nirde? O tarapdan ijtihady şahsy edip Mujtehidi fil mezhep tanalýan adamyň mukabylynda öz kefini öňe sürmekligi musulman dogança bir geň zat. Munda bilseňiz gawy ýöne. Nirden fetwa berýänini men aýdyp bereýin. Biziň bir kitabymyz bar, Ad-Durrul Muhtar diýen. Ad-Durrul Muhtar Allama Haskefi rahmetullahi aleýh. Allama Haskefi rahmetullahi aleýhiň ustady bar Allama Temirtaşi diýen. Allama Temirtaşyň kitaby bar Tenwirul Absar. Allama Haskefi rahmetullahi aleý öz ussadynyň kitabyna ki Tenwirul Absar bolsun, şoňa şerh ýazypdyr Ad-Durrul Muhtar diýip. Ondan soňra Ad-Durrul Muhtara Allama Şami rahmetullahi aleý Reddul Muhtar diýip muňa-da şerh ýazypdyr. Reddul Muhtar diýýäni, Muhtar diýýäni bir heýran adama diýilýär. Henefi mezhepde kän kitap ýazylypdyr. Oşa mezhepde bar hem her pyrym kowul bar. Biri dogry diýip dur, biri egri diýip dur, biri wajyp diýip dur, biri farz diýip dur, biri sünnet diýip dur. Henefi mezhep adyna şony şu günki gün sen görýärsiň, her kim kitap ýazýar. Şu mujtehidany fil mezhep Allama Şami rahmetullahi adamlar näme edipdirler? Şol muhtelif fetwalaryň içinden şolaryň içinden birini terjih berip, şonuň içinden terjih bermek şonuň şunda lyýagat bolanlygy derekli şuňa fetwa bermeli diýip bar ahim, şoňa fetwa beren zadyna diýilýär. Şol ýene çykan wada Reddul Muhtar heýran adamy Reddul Muhtar hakyky bir Hanefi mezhebe rahnamaýy etmeklik diýip barahym kitabynyň ady at goýup. Hop. Indi Reddul Muhtar boldy Ad-Durrul Muhtaryň şerhi. Ad-Durrul Muhtar şu bir kitaby ki şu muhterem Imam Zümga şol ýaňky kükürek dogaň towjihiniň hakynda barahym şoň Ad-Durrul Muhtarda barahym bir metin geligiri Şoňa görä bar ahym, o-da bir görlen dişiň gürrüňi, aňyrda ne Kurandan delil bar, ne hadysdan delil bar, ne mujtehitden delil bar, hiç birden delil ýok. Bir diş görüpdir aga şu maňlaýyna bar la ilahe illallah ýazsaň, Muhammedur Resulullah ýazsaň, bir zat ýazsaň, aňyrdan sorag-soru gelende, şony görüpdi bar ahym, perişdeler aýdan şekilde sen Allaň azabyndan emin bolduň diýip. Bes şu tada geligidi, başga gelen ýerini dogrusy men göremak, bar bolsa maňa kökediň. Ba bolanda-da, ýok bolanda-da Allama Şami rahmetullahi aleýhi mezhepde, Henefi mezhepde ähli terjih. Şoň sözüne barahym gulak asylýar. Darul Iftalarda biz okyp gördük. Şo Darul Iftada ýüzden 90 sekizsi fetwa Allama Şami rahmetullahi aleyha tökenýär. Munda-da ýalňyş ýok däldir. Munda-da bar merjuh kawl ýok däldir. Munda-da bardyr. Emma onda Henefi mezhepde soňraky dörän ähli terjihler barahym saýlap çykarmaklyk barahym şuny gerekdir. Allama Şami rahmetullahi aleyh Reddul Muhtarda şu ýaňky tagsyryň fetwa beren kitabynyň eteginiň şerhi. Şu şerhinde näme diýýär? Metinini gözleýärler, etegini gözlänoklar. Men öňki kysmatda-da aýtdym-a. Bula bolugly Türkmen sähra muň adyna Şerif dakypdyrlar. Indi töwerekdäkiler bulaň hemmesi wehhabi. Ozam bular şu töwerege wehhabi diýip, töwerege çykmany kitabyň şuruhatyndan, zadyndan barahym gynansak-da bulaň habary ýok. Allama Şami rahmetullahi diýýär, ki innehu la yejuzul ifta minel kutubil muhtasara. Muhtasar kitaplar bar, bir gysgaçyk ýazylan kitaplar bar. Bulardan fetwa bermek dogry däl. Haýsy-haýsy kitap o? Ken Nehr we Şerhül Kenz lil Aýni we Durrul Muhtar Şerh Tenwirul Ebsar, ýagny Durrul Muhtar ki Tenwirul Ebsaryň manaky şerhi bar-a, şondan fetwa bermek dogry däl diýip, Allama Şami rahmetullahi aleýh şony serahatan aýdygly. O näme diýip, goşan şo Hudaýyň bendeleri haýsy kitapdan fetwa bermeli, haýsy kitapdan fetwa bermeli däldigini şolar bilýärler. Emma tagsyr nämedigini, tagsyr geligini şo kitaby ki Allamy Şami rahmetullahi aleýh şo kitapdan fetwa bermek dogry däl diýipdi, şony getiripdi barahym muny Fetwa diýip aýtmaklygy. Ondan soňra-da, yzynda aýtýar, näme diýip barahym şiki muhtasar kitaplarda fetwa bermek dogry däl. Allama Şami rahmetullahi diýýär, Fela budde lehu min muraaj min murajaati ma kutiba aleýha minel hawaşi ay gaýriha ew gaýriha. Şol muhtasar kitaplaryň bar hawaşileri bar, haşiýeleri bar, şuruhatlary bar. Şolary gözläp fetwa bermeli. Hemçinanki Ed-Durrul Muhtaryň şerhi näme? Reddul Muhtar. Ussady muhterem Ed-Durrul Muhtary görgüli, etegindäki Allama Şami rahmetullahi aýdanlaryny görmedik ýalyk edip, belki gören nädir? Şony barada hem şony fetwa bermekligi musulman dogan muny gaty ýalňyş. O mundan bir geň bir zat bolsa, beter bir geň zat. Allama Şami rahmetullahi aleyh Reddul Muhtarda Metlebun fima yuktebu ala kefenil meyyit diýip bap baglapdyr. Şu kefene meýitiň, öliň kefenine ýazylýan zat bar ahim. Ýasin ýazylýar, Sure Kehf ýazylýar, falan ýazylýar. Şolar ýazylýan zatlar dogry däl diýip Allama Şami rahmetullahi aleyh bir däne mutlak bir, bir däne bap baglap goýupdyr. Emma tagsyr şo baby görmäpdirmi, görse-de barkän aňşyrmapdyrmy, syrahadan fetwa berýär, Selle ýazanyň dogalar aýby ýok, kefene ýazanyň aýby ýok, bedenine ýazanyň aýby ýok. Ştada ýani heýran men ýani o-da bir geň zat. O näme dogry diýýär muňa bilýäňmi? Allama Şami rahmetullahi aleýh şu zatlardan iriň, aňry, bäri bir çirk kesafat ýokaşjak, bu bir muňa bir ihanet bolýar diýip aýtýar. Tagsyr sadaja Ony diýýär, şform diýýär, bäzen diýip diýýär, kefeni ýazmaly däl diýildi, bar kim diýýär. O näme diýýär, onda diýýär, bu diýýär, nejasat degse falan diýip aýtsa, şo elletli derekli diýýär, bu diýýär, dogry däl diýipdir diýýär. Emma diýýär, bu taýda nejasat ýok kim diýýär. Ussat muhterem bir geň zat. Sen gelip Kurany öliň bedenine ýazsaň, kefenine ýazsaň, o şoporm marahym sellesine ýazsaň, şu ýatan jeset Biz jesediň porty ýönüni gördük, ölüp ýatan adamyň daşarda bir kun galanyny biz gördük. Tanyp bolanak küllen. Portyp, aňkyp barýa. Şu jesediki şu zat giripdir. Sen şoň kefenine ýatsaň, iriň, çirk, gan, gurçuk, hemme zat şoň üstüne dökülýä. Şoň sellesine dökülýä. O şu bir malak, şu bir nejasada sen Kurany ärz etmeklik şi. Şuny aýa düşünmeklikde bir bada hem bir kynçylyk barmy? Aýa şu Kurany ihanet dämi? Ki sen Kurany Ýasini, Sure-i Kehfi, şoňa meňzeş haýsy bir aýaty Kurany, haýsy bir hadysy, haýsy bir dogany gelip kefene ýazmaklyk, meýitiň bedenine ýazmaklyk we şoňa meňzeş zat etmeklik bada hem şuny gelip duran şu nejasat bolýarlygyny düşünmeklige aýa şuňa ylym gerekmi, bilim gerekmi, näme gerek şuňa? Sen eke gelýärsiň şol dogany getirip de barahym ýaňky gabryň barahyň gapdalyny ýabşyryp goýýarsyň. Şo tasa aňkyp barýan gabyr. Aýa şol Kurana, zada şo bir ihanet dämiş musulman dogan. Aýa şuny düşünmeklikde bir kynçylyk barmy? Siz eke özüňiz barahym Henefi mezhep bilýärsiňiz. Ine Allama Şafi rahmetullahi aleyh. Reddul Muhtar we metlebun fima yuktabu ala kefenil meyyit. Öliň kefenine ýazylýan zadyň hakynda men şada gürrüň berjek diýipdir. Wa kad afta Ibn Salah Ibn Salah diýen malahym alymyň biri fetwa berdi. Bi ennehu la yejuzu en yektuba ala kefen. Kefene ýazmaklyk dogry däl. Nämäni? Ýasin ýazarlamyşdyk, Sure Kehf ýazarlamyşdyk. We nahwuhuma şonuň manyny zatlaryny ýazarlamyşdyk. Näme diýip ýazmak dogry däl? Hawfen min sadidil meýit. Ölüň malahym şoňa çirki, iriňi, gany, zady, şo zatlar şoňa ýokaşjak musulman dogan. O sen. Wagyn ýani men şuny düşünmeklik nämesi kyn kake gelipdi bara hem bir Henefi mezhepde mujtehidi fil mezhebiň mukabylynda gelip türk meselem bir däne tagsyr diýen adamlary ki o-da biz ýalak bir ahun serfen ýaşuly bize görä şo gelip bara hem Henefi mezhebiň mujtehitleriniň öňüne gelip kep aýtmaly we fetwa bermeli bu gaty bir ýalňyş. Ondan soňra-da Allama Şami rahmetullahi yz ýanynda aýtýar we nahwi mimma fihi ihanatun Şu biziň şu aýdyp duran zadymyz hakynda ki, sen malahym kefene ýatsaň, tellä ýatsaň, ýeýene bir zat ýatsaň, bu tada bir ihanat bar Kurana, dualara. Fel men'u huna bil ewla diýip. Pestadan ewlarak keşe men etmeli. Mekruh diýipdir şo fetwa öňüne gelýär. Fethul Kadirden getiripdir, diwara ýazmaklyk Kurany mekruh diýipdir. Ýa fers zatlary ýazmaklyk mekruh diýipdir. Mihraba ýazmaklyk mekruh diýipdir. O näme diýip? Çünki bir dährisiz adamyň eline girip, şoňa men aýaşaga galyp, şoňa bir ihanet edilmekligi, bir ipdirine aýaty Kurana bar degmekligi, şu zatlar mümkin diýipdir. Onuň bu tada diýýär ki, fel men'u huna bil awla. Bu tada ki sen gabra barahym porsyp aňkyp ýatan ýere, o jesediň barahym dogry üstündäki duran kefene, ýa gapdalyndaky duran diwara Kurany, hadisi, dualary ýazyp goýmaklyk bu tada bemeratep öwlarak. Kim arakyň şoňa barakyň ştada näme bar diýipdir? Ihanat bar diýipdir. Şu ihanatlar bola-bola-da ýene-de beý diýmekdir. Ondan soň näme diýýär o-da? Ma lem yesbut anil mujtehid. Bir mujtehidden bir fetwa bolsa, ony etsek muny diýýär. Boljak diýýär. Emma bu ustady muhterem tagsyr näme diýýär? Hanefi mezhebiň diýýär. Kän fukahalar muňa diýýär fetwa bergil diýýär. Bir geň zat ustady muhterem. Allama Şami rahmetullahi adamlar Hanefi mezhebiniň mezhebiň mujtehidi fil mezhebi bir däne mujtehid tapmapdyr şuň hakynda. Ki şuňa fetwa bersin. Sen gelip bu tada barahym köp mujtehidler barahym şuňa fetwa beripdir diýmekligiň şu bir geň zat. Siz nirden tapýaňyz şu mujtehidleri? Allama Şami mujtehidi fil mezheb bolup, Hanefi mezhebiň barahym aňrybaş bir ýeten alym rabbanysy bolup, Siz şu bir däne mujtehid tapmapdyr şuňa fetwa bersin. Sen bu taýda rahatjak nagadar mujtehidler şuňa fetwa beripdir diýip aýtmaklygyň musulman dogan munyň bir gaty ýalňyş. Allama Şami Tagram diýýär, Ýoňkar diýýär hadithun sabitun feteammel oýlan şuň hakynda ne mujtehidiň kowly bar, ne bir hadisi sahih bar ki şondan marahym istidlal edip bolsun diýýär. Onam şu taýda marahym şu taýda ne Kurandan delil bar, ne hadisden delil bar, ne mujtehidden delil bar. Hiç bir ýerden delil ýok. Belki akyl hem şuny aýtýar, Keşdada Kurana dogalara ihanat bolýar diýip, şularyň hemmesini kenara goýup, bir däne zeýif kitaby ki, biri bir diş görüpdir, şoň üstünden gelip fetwa bermeklik, musulman dogan, munyňam gaty bir ýalňyş. Hatda Allama Şami rahmetullahi aleýhiň özi Keşdada barmak bilen, ýagny medat ýok, hutýar ýok, zat ýok, hem de maňlaýyna la ilahe illallah Muhammedur Resulullah şoňa meňzeş ýazmaklyga bir gün wallahu aglam diýip goýupdyr. Falan kitapdan marahym nagl edipdir. Doktor Ferfur, keçi zamanda Hanefi mezhebiň ulakan muhakkyklarynyň biri. Şo-da marahym Fewadi Şerji diýen kitapdan Allama Şami rahmetullahi aleý şonda marah adres beripdir. Men şo kitaby gördüm, men şo kitapda şuny tapmadym diýýär. Allama Şami rahmetullahi aýtýan kebinde şo ştada marahym Şoň hakynda bar ahim nezer beripdir ki şu bir aňyrsy bir sabyt kowul däl diýip. Ondan soňra-da Ustady muhterem, Ymam Jomei muhterem, hormatly tagsyr, sen iki milletiň arasynda gelip şu gürrüňi bermeklik. Hawa, şoparyň kefenine ýazylypdyr, bilmän kükrek dogan bar, kefeniň aryna goýupdyrlaw, diwarda ýapyşdyrypdyrlaw, şoň bilen işler edipdirle, aňyrdan soragçylar gelende gaharlanyp gelipdirle, o hem muny görüpdi bar ahim, Rahatjak bolapdyr diýip millete şu formarahym aýtmaklyk wagan din diýanatyň hakynda millet näme pikir eder? Hä onan sen şo tak namaz okyman gir, seň üstüňde Kuran doga ýazyldy. Sen zekatyň bermän gabra gir, seň üstüňde bar on däne Kuran goýsuldy. Sen haç farzyň eda etmän gabra gir, seň başyňa näme bela gelýär? Sen tagsyr sen şu aýtýan gürrüňden millet şuny düşünýär, hä onda näme etseň edamyna birden kükrek doga goýsuldy, boldumy soň şo? Mowludhany ki Hanefi mezhepde birçe günde ýyla bir tarap, siz gelip ony ýyly onki aý edip, we şu por millete harç etdirip, milliard milliard şuňa harç bolýar. Muny millete siz eneden dogma bolýaňyz diýip, şu porum ýalandan kepleri orta getirip, muňa Hezreti Syddykdan hadys getirip, Hezreti Farukdan rowaýat getirip, Hezreti Osmandan bar nakyl getirip, Hezreti Aliden başga bir barha fetwa getirip, palany falan diýip, şu porum bir ýok-ýok kepleri özüňizden bejerip, Haýsy bir ýerde bir pygamber öwlen bolsa, pygamber sallam salawatynyň hakyna aýdylan bolsa, muň hemmesini barahym öz ýanyňyzdan ijtihad edip, siz gelipdi barahym muny mowludhana ýormaklygyňyz, ussady muhterem, millet şu günki gün şuny düşünşigili, siziň düşündirişiňizden, hä onda her näme etseň edam oly, tarap näme? Ol bir mowlud aýtdyrsa eneden dogma bolýar. Siz munda derňaňda ki tarapyň logmasy dogrymy, Alla şu derse diýýämi, Alla şu bamy iýýämi, bam alýamy, alanakmy, muň aňyrsy näme, her kim mowludhana barmalydan, oňa eneden dogma edip barahym şo torusyny ýola salmalydan. Ol içindäki teleke-teleke agydalar eke ba, meň öz jana-jan dosum bady, şol öz toýundan maňa habar berdi, men öz toýumda meni aglatdylar diýýär. Näpam agladyň diýdim men. Onda şu wagt pygamber gelip dur, pygamber ruhy gelip dur, ine pygamber sen toýuň görüp dur, ine herkim toýunda seň huzury bar diýip, men şowky Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden agladym diýýär. O şular çyndan bir ulakan bir ýalňyş gepler. Pygamber Hudaý salam Hanefi mezhep bilen ähli sünnet we jemaatda agyda şi Pygamber salam gabrynda mübarek gabrynda diri ýaty. Al anbiya ahyaun fi kuburihim bir ejmai agyda Pygamber mübarek gabrynda diri ýaty. Şo diri ýatan ynsan şo tada şo mübarek biziň pygamberimiz siziň ruhuny berip çykaryp gelseňiz ol atada öldügi bolarda. Aýa siz şuň kelläňiz aýlanmaýarmy? Allah çyndan size towfyk bersin. Geň geň galmaly zat. Bir tagdyr we de men hemme ussatlara şuny aýdýan biz garar de Kitaby millete görä etmeliler nä, şerigaty, Kurany, sünneti millete görä ýormalylar nä, belki şu türkmen il, haýsy bir musulman türk, haýsy bir musulman kowum bolsun, şo karar bar ahym şerigata görä bolmaly. Size türkmen iliň arasynda haýsy bir zat ters bolsa, galan şony özüňiz bar ahym şu dogrulajak bolýaňyz. Wagt siziň dogrulaňyz bilen dogrulansa bolmadygymyň, ussady muhteremler, karar ki türkmen ili bar ahym, şu suratynda bar ahym, Näme şerigata görä etmeklik gerek. Gyn görseler, gyn görseler, ýuwaş-ýuwaş inşallah düşünişerler. Emma barahym gelipdi barahym bir gaýry gabyly fetwa kitapdan gelip fetwa beripdi. Soňramda barahym muň hakynda mujtehetler şeý diýipdir. Bäzin ulamalar barahym mundan gyn görüpdirler diýip. Baba sen tagsyr. Allama Şami rahmetullahi adamlar men kemi öwrüläp aýdaýyn. Mujtehidi fil mezhep bolup bir mujtehet tapmapdyr şoň hakynda fetwa bersin. Sen şu aýtýan mujtehetleň bar, haýyş etýän, sen iki sowtide jogap berýärsiň. Şu mujtehetleň gowulyny bize başdaky berjek gürrüňde bar ahym. Sende sorag-jogabyň bar. Her hepdede biz habarymyz bar. Ýazyp goýupdyrsyň, geçen bize görýäs ussady muhterem. Siz şonda bize jogap beriň. Haýsy mujtehetlerden şu kükrek dogan hakynda bar ahym? Fetwa gelipdir. Bize köke ediň. Şaýty biz ýalňyşýan bolaýly. Şaýty Allama Şamy ýalňyşýan bolsun. Allama Şamyň ýalňyşyny siz alýan bolsaňyz, onda Henefi mezhebi bar gülen Fatihada handy mutassyfana. Allama Şamy bir ýerini tapmapdyr. Ol kän mujtehetler muňa baryp fetwa beripdir diýip. Öňde bir gözüňe döneýin, bir dil ýüwrügräk, bir üsüsine ýokarrak bir bendäň ogly barmyş. Oň ikindiň gijara barahym öýlerine gelip bir hormanyň haşlap gelen ýaly edip, däde, däde, näme? Naharyň başyna barypdyrlar, näme? Näme ogul? Ondan ýaňy ştada men 40 däne şagal gördüm diýipdir diýýär. Gargydan çykyp gitdi. O dädesi ogluny tanýan, Bir zady ulaldyp aýtýan-da ýaňky. Aý, ogul diýipdir, bi 40 jübüt şagal gördüm diýýäň, sen 40 jübüt diýýäň, 80 däne bolýar, ol okan sür. Muny bir sen görmeli däl-de, kän adam görmeli, ogul, bu 40 däldir bu diýipdir. Oň oýlandy diýýär, däde 30-a bar şo diýipdir diýýär. Aý, ýo, ogul, 30 bolsa-da kän adam görmeli. Ýo, sen muny görseň, sananyň ýalňyşdyr. Aý, onda 20 da, 20-ä bar-da ýalňyş şo. Nihaýetem bara-bara muny azaltýar, ona bardy diýýär, bäşe bardy diýýär, aý däde şu ahyr üç ýok, ogul beýle dädir, ba bolsa sen hakyt gördüň, gabatda sen aňla sen ahyr, aý şo gargyň gymyldanyna gördüm diýipdir diýýär. 80, 40 jübüt şagaldan gelipdir gargyň gymyldamaklygyna. Ussady muhterem, ol okan nagadyr muşşetler aýdypdyr diýýär. Haýyş etýän. Siz bize jogap beriň. Biz keplesek-ä, kepleseň wehhabidir ola. Olaň ýanyna barmaň, falan, ýene bir zat diýip milleti ürküzýärsiň. Biz sizden bana delil soraýas. Bizi rahnamaýy ediň, biziň elimizden tutuň. Şatda şu mowzuň hakynda oturyşmaklygy başarmaýarsyňyz dämi? Laga şu oturan ýerinden sorag-jogap kelasyňda şuň hakynda bizi mujtehitleň bana gowulyny iberiň. Taki biz-de göreýli we men hazyr, ýöne we-de men şuňa teýýar, şu aýtýan kepim ýalňyş bolsa, ýamaşa-da men gürrüň bereýin, aga Henefi mezhepdeşi barmy işlik, men toba etýän aga, men toba etýän, men kepimi yzyma öwrüp alýan, maňa şu jüret gaýrat berilgili elhamdülillah. Siz maňa bize kök ediň. Agan adam ýüregiň agyrýar. Türkmenistanyň musulman doganlar muşkili bu jire bir-biriňi menberden ýamanlamakdan ma hel bolmaýar. Gelmeli, oturyşmaly, şu günleri hel etmeli. Men heýran ýani bir şular nämeden çekilýärka? Şular nämäň yzyndaka? Şular näme üçin şeýtmeýärler? Ýa bagan her kim öz jematyny saklajak bolup başyna goýýar. Halynky biz hemme Hanefi mezhep diýip iddia etýär. Türkmenistanda sede nebede heş derset hemme Hanefi mezhep diýip iddia etýärler. Belli bir iki derset bar gaýry mukallet la mezhep. Şo sen wehhabi diýip bereliňiz. Ki biz şolar urşup gezipýäs. Şoň hakynda men kitap ýazdym. Şolaň hakynda CD gurdum. Şolary munazara çagyrdym. Galan şoň hemmesi bar ahim Seýfiýe doganlarymyz bolsun. Ýamät ahun tagsyryny kyla bolsun. Tegin ahun tagsyryny kyla bolsun. O şoňa meňzeş bar ahim. Hutada Guramet ahun ahun tagsyryny kyl bolsun. Otada Dostly ahun tagsyryny kyl bolsun. Jelal karyny kyl bolsun. Hawa. Kaşan ahunyň gadymy galan şägirtleri bar Seýfiýelerden bolsun. Şulaň hemmejekleri. O Sydyk ahun Keşmiri bolsun. Şulaň hemmejekleri. Biz Henefi mezhepde Henefi mezhep. O Henefi mezhep bolsaňyz, şuňa näme dawa gerek? Şuny oturyşyp da bara hem hele demizde, zat demizde bolmaýarmy? Emma hakykat näme bilýärsiňizmi? Hakykatçy şu wada çenli üç jemaat bilen munazara etmäne geldi. Bir ýaňky muhterem Seýfi doganlardan geldi. Bir-de Hudaýdan geleni çagyrmaly diýip bereden Muhammetjan ahun Behenke geldi. O bir tarapdan-da munkere şefaat bolup Pygamber aleyhissalatu vesselamyň kyýamat güni şefaatyny inkar eden geldi. Allah Teala ihsan etdi, fazl etdi, kerem etdi. Allah teberek we bizi piruz etdi. Hudaý etdi näme etse. Biz dogrusy sebäp bolduk. Allaň owal ahyr sebäp etmekden öz fazly ihsany. Şu üç jemaat munazara geldi, musulman doganlarym düşünişmän geldiler. Özüniňkä dogrumyka diýip geldiler. Emma bular nädip gelmeýärler? Bular aňk bilýärler öz aýtýan kebiniň ýalňyşlygyny. Emma bir fetwa beripdirler. Bir kep aýdypdyrlar. Inçeme ýyllap baramyň hakyna doga edip beripdirler. Edeweriň diýipdirler. Gaýrat ediň diýipdirler. Allah kuwwat beripdirler. Şoňa meňzeş haýsy bir zady edipdirler. Indi gelip şo kebini yzyna öwrüp almadan çekilýärler başga hiç zat. Nädip gelmeýärler ýogsam? Biz bir edafa adam däl, biz bir näçeden ussat. Odalar meň ussatlam. Men olaň şägirdi. Dile barjak bolsaň meni oçügli. Men ussatlar bilen gürrüň etdim. Şulaň haýsy biri geljek bolsa, biz-de bir jemaat bolup barjak. Oturyşyp-da şu gürrüňleri hal edemizde, musulman dogan bir Henefi mezhebiň barahym fykynyň saýasynda aýaşynda bir kynçylyk bar. Biz hiç bir takdyryň adyny tutup bir zat edip, men şu form etmek bir hiç onman ýadymda ýok. Mende kelläm agyrýar özüme duşman taraş eder ýalak. Men bu zatlary aslen söýemok. Emma wagty ki şu forum şerigaty depeläp durlar. Henefi mezhebi depeläp durlar. Bir-de, iki-de, üç-de, on-de, ýigrimde, otuzda, kyrkda, ellide, altmyşda, 60 zatdan eýräk zat türkmen sährada ba. Ki şoňa Henefi mezhep diýip, ämin diýip, Allah kuwwat bersin, gaýrat edewer diýip, million-million harç bolýar oňa. Eger şu million-million harçdan ki yzy milliardlara baragly, eger biziň jami ähli sünnet we jemaatymyza dogry ýerlere harç edilsedi, garyplara harç edilsedi, Jawan ogullara harç edilsedi, eşek zaýa harç edilsedi, ýatan merizlere harç edilsedi, bergililere harç edilsedi, zyndanda ýatanlara harç edilsedi, musulman dogan nagadar bir hidaýat Türkmenistanda köpeljekdi. Wagty ki Kuranda men görýän Allah Taala wal fitnetu aşaddu minel katl diýe. Yani dinden öwürýän bernamalar, zatlar, bir zatlar ki insanlar dinden daşaltýar. Kurandan juda atýar, sünnetden juda atýar. Şo zatlar ölümden-de beter diýipdir Hudaý Tagala. Men düýnüň güni ýolum hanýana baramda, jawan oglany görýän. Külden nabut bolugly. Şoň nabut bolmagyna kim sebäp bolugly? Biz el uzatýas jawan oglanlara. Emma el bermeden çekilýärler. Näme diýip? Şo ynam etýärler olara wehhabi diýipdir. Emma hop, bu günki gün gözi düşen günü gözi. Bir aslyn zindigi küle mal mutalaşy bolur. Ýolma salýanda näce gül ýaly gül ýaly jawan oglanlar bar. Bir günde men molla okaýan wagtlam. Bir günde awallam bar. Bu adyň gürrüň däl. Ýolma salýan gürrüň ýaňky molla okaýan wagtlam. Men şondan gelýän ýoluň ugrunda, ýoluň ugrunda bilen jawan oglan oty. Onam şondan elinde de şeşeli gezdik pyçak bar. Ýer gazyp otyr şeýle elin. O men öwünde oturdym. O şeýle hal-ahwal näzire, gawum hal, sagman diýip, näme bolýar saňa? Ýüzümi bir gaňrylyp bir gözüni alardyp bir gözledi. Men dogrusy ýüregim gorky düşdi. Şu porum gümänine göre şu pyçak bilen alam meni ursa uramaz. Bir nesi men yza çekildim. Onda bir agyz maňa diýdi, Molla Täji, tur ugraşdadan diýdi. Onda men yza çekildim. O men oňa aýtdym, Palanjan, işiň bolsa aýda soram men gelerin. Iki-üç gün geçdi. Om adam ibertdim Molla Täji öýe gelsin. Ýol mysalýan okyp ýören wagtlam. Men bardym öýlerine. Oturyşdyk, turuşdyk, çaý suw getirdi. Agsaklaýar. Men näme boldy aýagyňa diýdim. Diýdim agyrýar. Diýdiňe näme boldy diýdim. Onda şoň ýaň teň şo taýda hem otyrdy ba diýdi ol gün diýdi. Elimde pyçak bardy. Şondan turup gaýdyp özüm gelip asdym men diýdi. Ýöne-de tanap gyryldy diýdi. Dyzyny ýykylypdyr. Men eneň ýagşy, ataň ýagşy. Sen näme beýtýärsiň? Eý jandan doýdum. Falan etdim. Onsoň muňa gatnap, bir iki hepde dagy, metjidiň hemsaýasy, şolaň öýleri bilen metjidiň arasynda öý ýok, duran öý ýok. Iki hepdeläp-de gatnap, bu metjide bara hem düzüp, metjide getirdik. Türkmen sähraň Ýolmaz Halyýanyň ahullary ot alyp galdy. O, falanyny, falany wehhabi edipdir, falan edipdir, beýdipdir, şeýdipdir. Bardylar, mollasy-da şoň ýanyna bardy, ahun-da şoň ýanyna bardy, tagsyr-da şoň ýanyna bardylar. Muňa CD bermän durdular, gürrüň bermän durdular. Häki 25 ýyl bäri metjidiň gapysyny tanyman ýören adam, şol oglanlygyna bara hem namazlygyny öwrenip goýupdyr. Şu wagta çenli men motap bolugly, fesada çekiligli, zyna çekiligli, şoňa meňzeş 1001 däne göripçilige çekigli, bu bilen adamyň işi ýok. Emma biz elinden tutup-da bara hem metjide getiren günümiz, şol gün bular wehhabi bolýar. Siz şeýdip Türkmenistany dargatdyňyz. Siz şeýdip Türkmenistanyň baryp nabut bolmagyna sebäp bolup dursuňyz. Wal fitnetu eşeddu minel katl diýerler. Şi, siz bir bernamalar döküp dursuňyz Türkmenistana tagtyr. We seniň baryp manentleňiz iman akydada we amallarda siz jawan oglanlarymyz özüňize elinden tutaňzak. We elinden tutuşyňyzda bar ahim şu pygamberiň sakgalyny şolara goýduryp bileňzak. Nuraniýetiňiz şu gadar zeýif. Tälimatyňyz şu gadar zeýif. Ki siz näparyn sizden marahym hidaýat jamy Türkmensährada roşda gitmeli, öwe gitmeli, hidaýat am bolmaly. Siz iki özüňiz harama meňzeş zatlary eti kesip ýarsyňyz. Zenana bilen şahba-şah durup gürrüň bolýarsyňyz ki set-de-set haram zat. Wal mer'atu ma'muratun bi sitri wejhi an ejnebiýin. Allama Şami rahmetullahi aleýh zenana ma'mur edinedilinen ki şo zenanyň ýüzüni Başga namähremden örtmeli, siz iki gelip-de bara muny ulakan hüjräň tagsyry bolup, şahba-şah ahun bolup, heleýlere gürrüň berýärsiňiz, ders berýärsiňiz, olara Kuran ders berýärsiňiz, goşgy okyp berýärsiňiz. Osam hedaýat nirden gelmeli? Düýnüň indi biri soraýar-da, şu diýýär, bir hüjrä bardyk ýokarrakda. Küle tap-takyr gowurýar ol hüjre. Aslynda, näme bar ahym, hiç zat ýok ýani. Hom bir şony bir sorag etdi hom mollalaryň biri. Şimdi näme biziň Türkmenistan hüjrelerimiz şeýle? Günbe mollalarymyz azalýar. Karylarymyz azalýar. Günbe hidaýat azalýar. Mollalarymyzyň sünema jama abar bir urgu çykanak. Mubellige din çykanak. Ha, näme hojuş adamlar çykanak. Ne kadar hüjreler Türkmenistanda baglanygly. Näme diýip şeýle diýdi. Men ussatlardan bir Pakistanyň ulamalaryndan eşiden gürrüňim bar, şony aýdyp bereýin. Hakykatda şu diýdim. Allah Taala Sure-i Kewserde Inne şani'eke huwel ebter diýýär diýdi. Seň duşmanyň gury kesik diýýär. Biziň-de türkmen sähramyzda ba penja-penja, ella maşallah, na. Ba hüjreleri iki başardygyndan Kurany sünnete görä boljak kylyp bererler. Emma syrahatan sünnete muhalyf, bidgata terbiýe berip beren, sünnetiň mukabylynda durup-da barahym, Iman akydada, amallarda, halatlarda dogry sünnetiň tersine fetwa berip berler bar. Inne şäneke huwel ebter. Eý Resul Huda, seniň duşmanyň gury kesikdir diýipdir Allah Taala. Seniň duşmanyň gury kesikdir. Hüjreleri bar ki şolar sünnete Nebi aleyhisselam duşman. Bidgat bolsa şoňa batyr. Şu sünnete duşman bolanlar derekli, huwel ebter olaň gury kesigli, olardan şägirt döremeýär, olardan muellif döremeýär, olardan musannif döremeýär, olardan mubellig döremeýär. Döräse kim döreýär? Şo mowzudy aýtdyrýan döreýär. Wehhabi tanytýan döreýär. Ha. Eger şu zatlar bilen marahym men näme diýeýin, men haýsy birini aýdaýyn? Men ýüregimdäki ýatan gürrüň ekän. Goňşy 50 müň tümenler nirde paýlansa, Ho, tepe durulýan ýerler kän, biz o zatlary tapman durmyzak etjek bolsak, Inne şäniýeke huwel ebter. Eý Resul Huda, seniň duşmanyň gury kesik. Şu günki gün Türkmensährada şu baglanýan hüjreleriniň aňyrsynda Allanyň mededi ýok, Allanyň nusreti ýok musulman dogan. Sünnete baraky duşman bolugly, ki Resulullaha duşman bolmaklyk, o şonda şem şoň gury kesik. Ha, aňyrda barahym hiç bir nuraniýet ýok. Wagty ki Pygamber Huda aleyhisselam ertir kyýamat güni Ertir meň ummatym bir ýar Allam bir mundan jähenneme agaçyny alyp barýarkalar diýe, men öwünden çykjak Sahihi Buharyda geligli. Jildi tefsirde geligli. Ahyryn aýy sure Maidede geligli. Ýa Allah bile meň ýaranjyklam, bile meň ýaranjyklam, bular nirä alyp barýarlar, bular jähenneme agaçyny alyp barýarlar. Ýa Allah bular nirä alyp barýarlar? Allah tarapdan aýdyljak, inneke la tedri ma ahdathu ba'dak. Sen bilmeýäň bular senden soňra näme etdiler. Ýok ýok zatlar döretdiler. Mezhepdäki ýok zatlar döretdiler, sünnetdäki ýok zatlar döretdiler, bedgatlar döretdiler. Sen bilmeýäň bular senden soňra näme etdiler diýip. Pygamber sallam eger mowlud jelesede aýlanyp beren bolsa, şo zada pygambere şeý diýmerdiler. Pygamber sallam şeýle şo näme diýse gowy. Suhkan limen ba'di. Daş bolsun ol adamlar ki, meniň sünnetimi üýtgetipdirler diýip. Şu gün biziň hüjrelerimiziň nagadarlary illa maşallah elhamdülillah niýetler saf, Başardygyna Kurany sünnete mutabyk kyljak bolup bereli ba. Emma nagdar halar şuň malahym. Ýani külen sünnet-i nebiýe duşman bolugly. Sünnet Pygamber Aleyhisselam'a duşman bolugly. Özlerine fetwa berip, halafy mezhep. Bidgatlar ýoňa digili, otam hüjrele göçjekmi näme? Hüjreler diýmek Rabbani alym çykjakmy hem näme? Allah tebaraka ve tawfik bersin. İnşallah indiki jelesede şu biziň aramyzda şu men şu jelesede şoň gürrüň bermeli ýalymdy. Ara bu gürrüň çydy bolmady. Şu taamdan sonra doga etýärler, ämin diýerler. Kuran okaýarlar, ämin diýerler. Çaýdan sonra doga edip içip ämin diýerler. Namazdan sonra sünnetden sonra doga etýärler. Ýa farz namazda ikindi namazdan soň oturyp doga etýärler. Bir dogada, iki dogada, üç-dört däne doga şeýle goýupdyrlar. Çadyra girseň Kuran okymaly doga etýärler. Çykjak bolsaň ijazat doga etýärler. Şu zatlar Henefi mezhepde barmy ýa ýokmy? Henefi mezhep musulman dogan, şu zatlaryň hiç haýsy ýok. Bir kitap tapmarlar Henefi mezhepden ki şu zatlar bar bolsun. Hawa Henefi mezhepde hawa näle kem? Sünnet namazynda bir Kuran okymaly. Ha, ondan sonra falan ämin diýmeli, tefsir sonra üç doga etmeli. Şu zatlar bir kül ýok musulman dogan. Bular nereden döretipdirler? Bular iştihad etýärler öz ýarlaryndan. Bular mujtehid fil mezhep bolugly öz ýarlaryndan. Şu Türkmenistanyň aradaky dörän bedgatlaryny şerigata görä jurlajak bolýarlar. Şu kitapda ýok zady. Aý, ýok kim ýok, ony hemme kişi bilýär oň. Hiç kim bar diýibilenok oňa. Bir däne kitap getirildi Hanefi mezhepden. Mu'teber Hanefi mezhebiň kitaby bolsun, keşli zatlar bar diýen bolsun. Bir kitapda ýok. Ony bular nerden etýär onda? Bular özleri mujtehid bular. Etme diýmäpdir ki pygamber diýýär. Pygamber etme diýmäpdir diýýär. Etmäpdir kim diýýär. Kitapda-da ýok diýýär. Etme diýmäpdir, biz etjek da diýýär. Şol öz ýanyndan özleri şony delil tutsun ony. İnşallah indiki jelse Allah tebarek we towfik berse, şoň hakynda gürrüň ederis. Allah tebarek we hemjemizi kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.